O Rahmetulla adamlar hanymlar we jenaplar. Dubaýda şu wagt ýadadyk konkretno. Indi oturyp dynç alýas. Montrealyň Wi-Fi-ni ulanýas. Garaz mugt Wi-Fi dara. Awzat edibilemzok, keýjegem tutubilemzok. Iýsek kädijek iýýäs. Keýjegem kowalamyzda göläm yzyndan ýetibilmedi. Aý, ýetenem bolsa öldüribilmezdim. Wada keýjek öldüribilýän bolsam gaýnymy öldürdim. Gör Rahmetulla adamlar. Mugt Wi-Fi diýilýär buňa. Dubaýda keýp 5. Mugt Wi-Fi. Şeýdýär mugt Wi-Fi. Wi-Fi oýnap, hajy dostuma.